Yaxşyny wasp etmek şahyra adat. Diňe adadam däl, hökmandardanlar. Gelinler içinde gördüm bir apat. Yok apadamyňy gurbanlardanlar. Maňlay bahardan yasalan ýaly, ýaňagy seherden yasalan ýaly, gawagy mehrden yasalan ýaly, dodoklary var şeker damyanlardandır. Ellerinin barmagy misli bir seçek, döşleri meydanly gözleri goçok, bili yarım gocok, saçı bir gocok, gözleri var, düýpsiz ummanlardandır. Gözlerinin agy dünýäň günnüýdi. Gözlerinin garasy giýjäň tämidi. Megerem şol ala gözleriň özi giýjäni günnüýdi ýazanlardandyr. Yüz geliniň içinden saýlanyp boýy. Bir özi bedäp dur giden bir toýy. Edebiň merkezi, aklyň öýü, şahyryň akly hayranlardandyr. Saýlap seçip ajabyndan ajabyn haýtygdy bagş etdik gojogun, şol gojokdy mekan tutan goçogul dünýäde iň bagtly insanlardandyr.